Berqarar dowlatyň täze ýamynyň galkynşy döwründe kesipkärni ýetirmän zergerçilik sungatyny dowam etdirýän usulyň çekýän zähmetine manasip baha berilýär. Bagtyar zamanamyzda döredilýän giň mümkinçiliklerden ruhlanyp, joşguny zähmet çekip zergerçilik sungatyny ýaş nesillere öwretmekde Mar welaýatynyň Bayramary şäheriniň usat zergerleri öňçeýli işler görkezýärler. Asyryň synagly günlerini, ýyllaryny geçip biziň bagtyar günümizde gelip ýeten türkmen zergerleriniň hünärli gollarynyň dören, goppa, egme, maňlaýlyk, Gulak halka, gulyaka, tumor, bilezik, asyk, saç monjuk, kökünlü yüzük, heykel, çapra çaňa ýaly milli şaýtepler şöhratly taryhymyzda öçmejek ýyzgalyryp, biziň şu günümizde çende sarpalanyp geldi. Türkmen zergerleriniň çyn zähmetinden, ihlasyndan öňen sünnäler ýasalýan şaýtepleri gelin gyýdan gözelligini gözel goşup, ähli döwürlerde dünýä ýüzünde uly gyzyklanma bildirilýär. Zergerçilik sunatynyň inçe ýollaryny öwrenip geljek nesillere miras goýmakda hormatly prezidentimiziň döredip berýän giň mümkinçilikleri eli hünärli usulyň döreçilikli işlemegini ruhlandyrýar. Häzirki wagtda bu gadymy hem müdümi sunugatyň inçe sirlerini ýaş nesillere öwretmekde Mar welaýatynyň Bayramary şäherine türkmen gelin gyýyzlarynyň gözelligini gözel goşýan milli şaýteplerini ýasap, halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmakda döreçilik zähmet çekilýär. Nepislik bilen ýasalýan şaýteplere dürli öwüşgünli gaşlary goýmak, gözel tebigatymyzdan alnana dürli günüşli nagaşlary çekmek ýaly işlerem usatlyk bilen ýerine ýetirýär. Kümüşden ýasalan şaýtepler ekologiýa taýdan arasy bolup insan saglygyna peýdalyk bilen häzirki nuraçyny uly eslege eýe bolýar. Bagtyar döwrümizde de elinin dürdökülýän usat zergerliň ýasaýan milli şaýteplerine halk köpçüliginiň eslegi barha artýar. Usat zergerler halkymyzyň milli gymmatlyklaryny, baý medeni mirasyny, däpde sorunu dünýä ýüzünde dawrlandyrmakda we geljek nesillere miras galyrmakda nusgulyk işleri durmuşa urunşdyrýan hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.